Onki da baramızda men ömrümün bölegi şi gatynlamyň sebebi okuymy oğursi ýagşy şo production bilen yine işini aytdyrmasalar bir daşyş bir şey daha ya. Her kim öyle yer var. Zato şonu da fan atlamaz. Bahadır karı gözüne dönüyorlar. Yine Omar için ele urzana ya tamam. ben zamana ayırıyorum. Haydiyada da zamana ayırıyorum. Bu 3 alt parça var. Hedil o. Yirmi nöftan? 199 var. 199 mı? Cennet bağırın yanına. Hava. Gerçi 2007 mi sen? 2004. 2004 mü sen? Hava. Ha. Sen Çiğli'de kal ben şurada araba oturuyordum. Şeyle mi? Neçinci yıl? Ben mi? Hava. 91. 91 divaydı yana. Yaş olacak bak. Bana indiki 92 divaydı yana. Häzir ýürüýte owadan ýaşarmady Türkmenistanyň estrada ýylydy Himran Rejepowyň owadan ýaşarmadyk şanyny döredin awtorski aýdym bilen garşalýar. Sizin diýişiniz boýunça dowam edýär. Şunki toyun başına aman galipa gowulat diýip taşwa bir ýalykdandy da uludan tutulup durda. Şuratlaryň hemmesi agry birlikden, bolçulukdan. Şu bizim 5000 ýyllyk taryhymyz var da. Şol taryha sersalandy. Şu gün için hawa gow döwürlere molla, kyn döwürlere molla ýöne iň gow döwürimiz diýip aýdyp bolar. Şu gaty. Sorum şeýle, ayal bilen garakçyn näme tapawdy var? Ad duşu bolu toyun izleyenden inni İspanya bilen Angliýa arasyndaky duş görmek üçin kostyum alakdan sportivka geçe. Men İspanya baledinden afil kayfına komentarda bella rabotoy. Hemen de cevap veriyoruz ha. Kanka sen soracak. Aha. Ben cevap vermiyorum. Charlie Chaplin mi Einstein? Einstein. Einstein mi Elon Musk? Einstein. Einstein mi Kelly Jackson? Einstein. Einstein mi ya? Tamam o. Einstein mi? Tarkan mı? Einstein yine de. Yani yıkıcı bir aytsan Einstein'i nimetden bilýän. Näme? Bularca Einstein mi men niýerden olsam sen niýerdim. Vallahi.